2020 maýyň 10-na. Söýýänliňe aýtmasadyň ezizim. Ýary ýolda ýeke taşlajak bolsaň. Rus iline gaýtmasadyň ezizim. Seniň üçin hemme kişiden geçip, keramatly Kur'anymdan ant içip, sen bolsa tersine zehiriň seçip, ýylan ýaly çakmasadyň ezizim. Oğur hem orramsa o sorözüne, ananyp ýatlaryň yalan sözüne, allannyňmy gyzlaryň oynan gözüne. Ilki maňa bakmasadyň ezizim. Dälim diýip göçme sözler ulanyp, yalan ölüp yalanlara duýlanyp, özgä bakyp, meň mährime ýylanyp, käşkä meni ýakmasadyň ezizim. Jaň elenni senden niýip algadym. Ah, senden dälmiş. Gara özüm çyýgladym. Jogapsyz söýgüňe umyt bagladym. Arzularmy satmasadyň ezizim.